Bağır ovası depesi ağaççağarlı, köpet dağı eteklap oturan acayip güzel ova. Biz ol yerin mukaddes toprağına taqdim edip, sizin şu elinizdeki Musoy atları atlı acayip kitabın avtarı Bahil Aşir Türkmenin ovadan yaylasında kemal tapan maşkala. Bağırın mahmal topraklı yaylaları, onun sallançağı, yağlar nurana aydımı, tıllayı güyleri ruhuna qoğulan alyan mukami. Ol bu ovada yayılan keremli toprağını at çapıp şehitlep Qoңurbaş mukamını dinleptir. Şehirlerin hoştap huvasına boğazını çaykap gülgün dağlara yüzünü yuvuptur. Ak gündüzleri yüzüne silip İgirklerden dananın pekimini tapıptır. Buğday ekip harmana yetiptir. Kovaça ekip ak zade yüzüne siliptir. Bu yaylada onun ilkinci söýgüsi var. Bu yaylada onun midemez kökleri var. Assalamu alaykum hormatly atçynatlar. Ine bugün Türkmen halkynyň gadim atçynatlyk sunaty häzirki ustatlar bilen dowam edýär gepleşigimiziň 5-nji sanyna gadimy Bagır owasynda yerleşýän garrybaýlaryň agzybir maşgalasy bilen geçirmegi makul bolýar. Ine şol oturan ojagymyz merhum Ustat Seýis halk arasynda giňden tanalýan seýsimiz ençeme ägirtleri, ençeme ýynnam bedewleri, meşhur bedewleri yetiştiren Aşyr Garrybaýyň ojagyny onun ogullary, aktyklary, çowluklary bilen gepleşip geçirmegi makul bolýar. Ine Aşyr aganyň ogly Gulmurat Aşyrow Türkmenistanyň Ustat Seýisi Ýazmurat Aşyrow Halkara Ahatek Atçylyk Assosiasiýasynyň agzasy, Türkmenistanyň at gadanan atçynasy, hususy atçynat Bahil Aşyrow we Aşyr aganyň aktygy Serdar Aşyrow we aktyklary bilen gepleşip geçirer nesip bolsa. Ene şu ýerde ilkinji bolup Aşyr aganyň ogly, ulu ogly Gulmurat Aşyrowa söz berýär. Gulmurat aga söz sözenden bir taqaňyz Bahyr Aşyr Garrybaýew öz döwründe ýani namatlar bedewlere haltekatlar ýetişdiren at abraya gazanan ýaşulla şu barada bir gysgaçyk söz aýdyp bereň. Yani benim kakam Aşyr Garrybaýew ilkilen aýdanda ulu agasy Meretgella seýs bolan ýa-ni näme uruş başlap 41-nji ýylda uruşa gidende kakama tapşyryk diýär, Aşyr diýär. Mene şu uruşa gidýän bolyn elbetde kynçylyklar amma mümkin ýöne at biziň aňrymyzdan gelýän zat hiç magal bedew taşlamagyň diýip wesiýet edip gidýär. Şondan soň 11 ýaşlaryna kakam ata zeredip at çapıp onun gerek näme atta Agramsany gidýär-de. Olin 59-njy ýylda kışda men bedewler kışda umat diň dalýatda. Olin bir mehman geldi şoň şanyna çapy geçirilende kakam mergen näme bedew bilen şonu Çap ýa-da şonda. Gerek o agram çapky barda agram saklamanda kakam bagir onu şonu şeyden kili agramyna ıňsap gerek. O çapyp ýeňiş kazanny onu şonu Türkmeniň halkyny o syýlaglap, hormatlap şeýle şu haly şu açyny ulagly agamratda öýlerine dur. Toýlama ýadygarlyk üçin alyp goýulanlar. Ondan şoňalar 59-njy ýylda Şemergenlikden at ýani häzirki 30-njy mikroraýonyna aýlygy bardy. Men 6 ýaşymda ýadyma düşen atlara gel. Ondan ýenem Daragaýa diýip bir bedew bardy. Şolar Öz döwrüne meşhurlyk gazanan. Daragaýa 20 gezek çapyp 20 gezek odan. Ýekide gezek ýeňişe bar boldy. Qalan ýerde mergenem şuňarak bolan adu adasy hemme ýayran jyndan Olama diýmek gözün tanadan medewler da haltek öňde bolan. Ana şeýler bilen bizlemni
oğulları Hakan Pagir 91 yılda el karasının ön yanına yakacağın bir hoşlaştı. Onun Hakan Pagir'den sonra bir Mengölüm var, Baymurat var, Yalmurat var, Aktıklar Serdar var. Onun Arat var, karı, şunur, Batır var. At bilen, dine at İyiden devam ediyoruz inne bir gulmurada şu döwür haqaňyzyň atseýslen döwründe has bir gowur ýa-ni aty bolýardy. Her seýiň öz ýüregine ýaqyn atlar haýsat gowurardy haqaňyz. Hakan Pagir mergeni hal ýady, ýa mergen näme diýär. Soňundan arkadagdan onun gowarçyn diýip boldy. Sadap diýip boldy. Onun 1958 ýylda Moskwada güzenlerine mahum diýen bedew bilen 15 respublikaň içinde ikinci geçti. Mahum diýen. Ulan bir uly awray bolýardy. Türkmenistan tuğuni suraty var ya, ulu ağamlarda baydak götürüp, Türkmenin baydağını götürüp, Moskwada şuwadan suraty var. Şuňaly adyna awray arşagalardyr da dahalteke bedewleme. Onun Hakan Pagir şuňalyk nemes bar da, şu at takanada bir näýdi, kudretli ýerleň arkada, onu kamakly, sumur, şu at taklandy atlar adyna göre Sağdan ne diýip bolmaly? sağdan namolly Aýdana Hakan Pagir'in at takan atlarım bütün ran koyurlar bilýändir. Atlatlar bolup aýlagy baglap, şeýle şöhret kılındy da. Söyleme diýmek, asrar waň ýygyň dowam edýäňde, çow agtyklary, ogullary, agtyklary, çowluklary. Näme söýlemeni agtyklary näme de? Halipa şäherlik ýol gidip otur da. Ona şu agtyk çowluklaryna seni şu at bilenle. Şäher talipadan özürmede kär ýeter diýär türkmenler bir aýtdy wada şon ýaltydam oňgy işiň gapdalyndan hem ýalmyrat nalçylyk bilen meşgul bolýan şeýdip. Emme da töweleme öz tohumyzdan bitýär da. Awa ne ýalmyrat körsämi? Şeýçilikden daşgynam atnaly. Onu Hakan öýrem atnalardy. Ýöne Hakan şuňaly adam bolunna, diňe bir bedewi şeredip ondan daşyndan halkyň içinde dabray bar da Hakan Pagir. Şu Türkmenin milliligine, nebesine Hakan Pagir'in adam käsip taraplary, şeýle taraplary bar da Hakan Pagir'in. İlkinji alan baýrak ýadyňyz düşýär Gulmurada. İlkinji alan baýragy häzir men sana aýdyn, men ýöne umat el beşasında on ýazmyşa, şu daragaya diýip bedewi, şu aýlawda orkestr bilen, hal bilen garşylap, şu ýazmyşa. Şu suratan bolmaly serdarlarda, gurully zatly, o şeýle. Haýsy baýraklar alanny bir gysgaça aýdyp geçseň. Kubikleri köpalan şeyden birdir. Göçme kubu. Göçme kubu. Onun der bayramları, onun näme bir orky döwürde, esker döwürne bu diýany, soň onu Kalinski bayraklar aldy. Şu Ulu derwin alanlar. derwin aldy o. Ay bayraklar hemme o kısa. Ay garasy almadyk bayraklar ýok da töweleme. Şu daragaya diýen bedeň gowarçyny taý dünýäni şoň bilenem bir göçme kuby giderdi. Galan bayram hemme Hakan Pagir. Şuňa kaldylar Hakan Pagir. Ne bilem näme ýerini alyp götürüp gidip otur. Ben töweleme Gulmurada hem dowam bolýar ýalyny hem atsynaty gydam nesilden nesile geçýärdi. Ahalteka dünýä tanaýar da bilen ahalteka bilen.
Agal tekan näme? Mahsusatlaryna maýtsan, Hakan Pagyryň öwreden atlary şuat iýmerenle 7 kilo arpa berýär da. Onuň ahal tekan şu çapylýan mal öz-özüni şu bedewleň içinde aýratyn, başga togumdaky bedewlerden aýratyn demezi. Öz-özüni seýislep şu geregini alýardy. Bedesini, arpasy, çapylýardy. Köp zatlar aýdyp gitdik Hakan Pagyr. Bilen şu Geregini iýe galanam goýýarda. Onuň köp zatlar aýtdy, aýdyp geçenler. Atondan faniýal duýury bolýarda çapjagyny, diýmek. Onuň näme şu Hakan Pagyr dünýäden aýdanlardan şu at ýüp durlar. Pelen diýen bedewi. Hakan Pagyr şu aýlygan kişkä aýlagdy. Ujak at bilen bedewler pelen diýen bedew. O Pelengan nesli Pelwan Pelwanam ýadyma düşýär 90-njy 7-nji ýylda merdan şiýil çap uly derwin alyp taşawan. Şuňalyk ne kakamyň neme seleksioner näde olar tarym kakam Pagyr Tohumçylyk işleri bolýar. işlerinde şol aty saýlap laýyny başarýan adam. Saýlap seçmekde üstatlygy wada. Şuňalyk köp zatlaryny aldyk Hakan Pagyrydan näme? Peýgamberi ýaşyndan 60 ýaşynda Hakan aramyzdan gitdi. Indi ýyly alyp bilip otur. Nezip bolsa arabam giderler. Gulmurad Allah rahmet etsin Hakan adam. Bilen beşdiýär, gowy adam pakyr gowdy bilen Terperli adam silak gelipmi? Tanrı yakın. şu Meloş kinoda da bir sizin atyňyz ak bilek diýip bir kino düşdiler diýärdi. Şo barada bir gysga çaýyp berer Gulmurad. Kakam yetiştiren mali adyna ak bilek diýerler. Ya meşhur film aýgypladım dedi şolat. Meniň dostum meni goşdyra. Şolat ýöne aýgypladymda men ýaşyrak bolundum. Onu ak bilek erterdik. Şeýon kadardylar. Aslında meniň dostum meni goşdy. Kakadan aşyrfyň. Näme dublýasmy. Şoň ýerine ýetirdim. Şo 70-nji ýylda. Diýmek sizem düşüpdiňiz da şonu. Onu şol ak bilen men çapdym. Şo üniversite ulatýan adamlar gelende Hakan Pagyr ak bilen çap diýdi. Onuň belli çapky barlar açylo baba näsey. Ýemşik diýip atlanar Gulmurad ada köp. 25 video bolup gitdik şonu. Şol ýa-da ata-goda baba näsey. Onuň ýemşik 25 hatta jemmol üçümüsü barmak sanýalyk bolup Gat ýaly bolup geçipdiňiz da. Ana şu ýerde söz nowatyny halkara ahlyk atçylyk assosiasiýasynyň agzasy Türkmenistanyň atgalanan atçynasy hususy atçynas Halipe Baýly Aşyrov size de şu ýerde söz nowatyny geçirer sizem özüňiz barada geçiren atçylyk barada işleriňiz barada şo barada aýdaýsaňyz. Olu wassalam. Assalamu alaykum aziz watandaşlar. Şugun ilerisi dağlı bağır, gaýraty bağlı bağır, dünýäde tanalýan bağır owamyza hoş gördük. Ona ýürüte ýatlap gelipdiňiz biziň kakamyzy, Türkmenistan atgalanan atçynasy Ustad Şapkar halipamyz, merhum kakamyz Aşar Raýyň döwletli ojony hoş geldiňiz. Taňary ýakadan sag bolun gelýäňiz üçin. Ýagny agamyzdan köp zatlar aýtdy. Menem kakamyň tä soňky demesini ýanyna bordum. Bile ýaşaýanda menem 1973-nji ýyldan 1983-nji ýyl aralygyna 10 ýyl şumaty Aşgabatyň döwlet aýlagyna atçapdym. Kakamdan köp zatlar öwrendim. Men ilkinji aýagyma atan atymyň ady Akbilek. 1965-nji ýylda şeýler waka boldy. Kakam köne respaplary tik oturýar. Menem ýanyna kizik çağajykdym. Oturdum, iki tane göynüğünü oğlum geldi. Yigit geldi biri aşır kaka salamu aleyküm dedi. Ola o odaşımız artık zallıydı eken. Onun menem kakam yani kovdurup durdum da kaka at verme dedim. Dedim çağa da gidecek de. Onun kaptanına da böyle ki artık zallıyım gelen yine de bir yigit eşikli göynüğünü vekilçilikli oğlun
Olam men kelläm diýip bolatda gel Garagor kimi tanşalyp mawur jüdüni kim bu çykarp berdi. Olam kim eken? Babanan feken, Türkmenistan Halk Partisi babanan feken. Olam kakam Akbilekden atı çıkardı. Ona bizim gözläp beren atymyz diýip, muny gördüler de babanan feken atamynny. Öňden öňe taýýarlyk eken, at minýän eken. Şeýdip kino filme düşürdiler. Menem näme hama gejikdim çağadım. Akbilek alkyşlar kakama alyp gidýärler da. On mäşmitliklerle 3 ýyl aldylar şo kinony. Dowam edip. Onuň öňe bir kino alypdyrlar, bir aty. Ol bir pursat ýadyňa şalmarda aýaklarynda ýer durýan bar azal bilen. Ol Akbilek däl, başka mahalla. Onun täzeden durada çön yerlerini täzeden Akbilek bilen alırlar. Kän alırlar. Tejene gittiler, duşokda alırlar. Onun artıkda alırlar. Menem gizikka ýanyna da onun aýla bolur da Akbilek diýen. Kakam şeýle feýitdi. Şeýle aty görende bilýärdi da. Ol umatlaryna bular ösençenke ýok. Biz ata minlik görýär, bizim gidýäs din ýerinden berden aýda aýatsa. Gaýat ol gelýär, telefon ýok, gat ýok. Şeredýärde näme üçin berden aýdypdyň diýen. Dedim hayran alýasa. Şeýle bilirdi de bar atymyny ýene aýlakal plan ýerden ip. Şeýle feýisdi de bizim ýaş olanlar. Onuň şonu alak Akbilek bilen kinolar Akbilek ýa agam aýtdy. Soň meniň dostum Melowşda da şu Akbilek. Kakajan Aşiriň oýnayan keşbinni on kömekçi bolan agam oýnady. Şonu bir pursat ýagynda şamada adamlar gelin gelýär diýen at bardy. Şonu agam men çapyp gelýär. Men ýanyna durun. Şuna restoran açylany. Şonu men dur kam şu donmaz şol atyň ady. Şol atam men resmi ýagdaýda 1973-nji ýylda at çapmaga başladym. Meni 1970-nji ýylda bir waka boldy. Biz omatlar düzgün tertip nemelerdi da aýlawda oturduk kaptany raýşynda. Onuň şol deme çapykwary donmasyň çapykwary yaramady. Duýdansyz. Menim küçücük 10-11 ýaşymda kakam baýyrmaga dedi. Çapjak mı dedi? Menim çapjak diýdim. Korkamak, zat bilemek. Aýla şu ýerde donmaz sizinkidimi ýa başgalyň aty? Bizim atymyz. Bagyryň aty. Bagyryň aty donmaz. Onuň menim minnim kimler bilen çapýan? Omat Türkmenistanyň at gadan atçyny ady baba annesi ýydyp. İlmurat ağa Murat usta çapky bar. Ata ýylle usta çapky bar. Kakaw Töräýew diýip bardy. Ata Uzapar Muradow, Recep Mämmedow, onuň kim Kakaw Murat ağa Muradow, Any durdy Hydyrow. Onuň şolar bilen çapdym men. Olup geldim men. Olar agramly men ýaşyz çapky bar, agram etmedi. Arana çotmy hadap edilmedi. Men şoň üçin ýa o hadap edilmedi. Agramdy çapdym men gizik çağıdım. Şol pursatlar ýadyma düşýär. Ýene de 1967-nji ýylda Karakeýik diýip bir garap aýtalmaly boldy. Ony Ýemşik lakamly Muradow Beg Murat Muradow çapdy. Ýemşik diýip. Şol olup geldi. Şuňka ýadymda. Kan pursatlar boldy. Ilkinji gedek şu Akbilekden ata aýagym atdym 65-nji ýylda 5 ýaşymdan 5 ýaşymdan da şonu minirdi bolyn atdyňdy da ýöne korkym ýok. Men kiçik çağajykda kakam kapy barly da ýöne korkmadym. Şonu märin näpdi bolany 60 ýyldan gowlak bar atlar bilen saklaýar. Şu döwlet dojakdan öwün ösdik kakam bagyryň ýetişdiren atlary 50-nji ýyllar 60-nyň aralygynda Mahym, Daragaya, Sadap, Mergen, Magdan ýen baytalmaz Türkmenistan Owajak Ministriniň göçme kubuny aldy. Mahym aldy. Onuň ýene bir aýtmaly pursat o döwürlerde daşary neme saýylar bar da Özbekistana gitdi. Sadap diýen baytal alyp kakam bar. Şonu da 60 kilometre 6 aýlawdan neme 6 kilometrden uly aýragy halklaryň dostluk aýragy. Şo pursatlaram bilýän. Soňra aralykda 60-njy ýyllar bilen 70-nji aralygynda Karakeýik, Peleň ak bilen birinji ogly. Peleň, Karakeýik, Sino, Fenem 1970-nji ýylda göçme kubu aldy. Ony ustad Feýzimiz, ustad çapky barmy? Babany diýip çapdy. O şeýle ulusçuluklar adany. Mundan başga da kino sunwatyny oýnady ýa-ni aýtdym. Japakla filminde de biziň atlamyz, eşekler biziň hojalygynda değişdi. Şonu baýyň onuň minýan aty bardyr, Perwanyň. Şol Baydak ak bilen birinji ogly şol. Akbilekden atyň ogly. Onuň şo pursatlarda baryna bagyr oglyny köp ýerde alırlar da şo Japaklar filmini. Bizem näme kiçik çağda ortak epizodlarda geçerdik. Begenerdik, oňardyk, öýümizin golaryna golanyp barardyk da. Şeýle ulusçuluklara kazandyk. Ondan soň 70 bilen 80 aralygynda agam aýtdy, Göwarçyn, Nusoy, onuň
o şeýle boldy Serdar, Dağly, o Daragay ikinji şol atlary boldy. Na şolar bilen menem uly baýraklary eýledim. Dağly bilen o nämäni uly Aşgabat diýer barany. Gyzyraklar üçin Sina baýragy, uly Aşga deme Tomutky baýrak, onuň Garaly baýrak, gözel baýraklar Dağly bilen aldym. Ondan soň 79-njy ýylda Doğulan arkada diýen garatymyz boldy. Ahal maýadan. Ondan soň 79-njy ýylda Doğulan arkada 81-nji ýylda ilkinji çapanyna Sina baýragyny aldy. Şonda Sina baýragyny alanda merhaba diýip Aktaşyklyn aty bardy. Ony şol döwürde Kakamrat Agamrat çapýady. Ol ikinji ýerde men başga baýrak aldym da Sina baýragy. Onun başga Saýba diýen gyzyrak boldy. Şeýle ýynamçylyk etdi. Şolar ýaly nime bol ýene bir wakany aýtsak 1982-nji ýylyň oktyabr aýynda Karadar diýen meşhur Karadar barda. O mat ol Krasnodara rastow çapmagy diýdi. Ol zawodyň atlarda. Şonda gidip gelen soň arkada 3 ýaşyndady. Karadar 5 ýaşyndady. Şonda bir pursat boldy. Her hepden birinji güni ýazgy edýärse, öňüňizde çapşykdy. 3 ýaşar we uly ýaşar atlar üçin 1600 metrden Melowuşyň adyna goýulan baýrak goýuldy. Şonda da at yetmeçilik etdi. Hökman 5 at bolmaly ataýdy. Onuň Maria Danilowna Çerkezova diýip bir zatenik maşgala bardy denan. Şondan sorady Hakan Bagyr. Nememi bir ýene de 2 tane at goşdak bolýarmy diýip bolýa aşyr diýip aýtdy. Şondan biz arkadagy ýazdy hemem saýlama diýip bir atymyz bardy. Şol ikini ýazdy, onuň Garadar bar, Abdurrahman bar, Aktaşyklyn. Şeýle 5 bolup düzeldi, onda düzelse bolýarmy diýdi. 5 at bolsa bolýar diýdi. Onda menem haka diýdim, bu arkada 3 ýaşynda bolam be. Ýok oglum diýdi, sen arkayn bol diýdi. Onuň sen diýdi, şol men diýenmet diýdi. Öň adaty biz 5-nji güni darýadyk da. Bu gedek bir 3-nji gün darady. Ödüm uzak berleden darady. Onuň sekund tutýardy. Tutdu da näle dedi. Ýene de dedi, "Bamy" dedi. Oşmaçy näme tapasyň diýdi. Ätýaş güýji bam dedi. Menem 2 sekund onunla dedi baýrak bizinki dedi. 3 güne ondan aýtdy da. Onuň şey diýip saadap ber, şonu da meşhur Karadardan ozdum ben. Ýogdam onam çapan usta çaplar Kakamrat Agamrat diýdi. Şonu al pursatlar bol. Kakam şeýle feýsde kenat ögretdi. Kakam ondan başga narçydy. Naýnymy ýazmyr açmady nar. Tügeleme söz ýok narçylaryna. Şeýle 15 minutda şunuň özünde de häzem görendiňiz nemede. Ýazgy etdik 15 minut atnady. Biz narlar bilen mokmenene at çapdym ýanyna bolup köp zat ögrendim. Halal zähmet çekdik. 7 arkat bilen geçen. Bizim özümiz aslymyz Göktepeli. Göktepen hurmat gök. Hurmat gökçän gumy içinde ahally bir oğuz bolupdyr. Şo birazır mundan odur. Şonda Garbay tüýten biziň atamyzyň Baytal ýatagy bolupdyr. Men onu gidip gördüm 90-njy ýyllarda. Şonda ýene de köp zat Şu ýerde baýla şu ahallynyňyz bolýan, şu ahalatyn adam şorawa adyny ýanap takdyňyz bolýarmy? Ahal olam garatdy da şu matlar gökçe bilen bagyr boldy bir turda kakam şoň feýsi boldy. Ikowan feýsi boldy. Ahalam feýsledi. Ul baýraklary eýledi. Şo ahallanam taýarlyk, ýani arkada ahalyň taýda. O ahalam ýynamçylyk etdi, şeýle kakam feýçilik etdi. Ulayla ularda çapdy. Şo gökçe bilen bagyr owasynyň aty kakam feýçilik etdi. Şonu ul üstünliklere gazandy. Şondan netirallyk ýani arkada boldy, Saýba şoň nesli. Saýba arkada şolaň nesli. Onuň 80 bilen 90-njy ýylyň aralygynda 81-nji ýylda ýani Summor diýen atymyz boldy. Summor. Ol mak sülgünden. Magam almazyň neslinden almaz. Aňyrsy ýele bar ýa-da. Olam gowusyň koralarny. Türkmenistanyň Owajalyk ministriniň göçmek uguruny aldy. 1981-nji 8-nji noýabr güni. Şonda da 3 gün öňünden daratdy. Ýogam otayda Karasoğum diýip bir namat bardy. Karasoğumam Musa çapky bar, Ilmurat Agamrat çapýady. 2800 metrden ne çapsy. Şonda da öňüne düşdi, Alkasryany al gidiberdi. At gowy diýdi. Ay gowy da umat men talip studentdim da talipdim. Şo pakta ýanyna gelip çapdym da. Şonda da ulusny kazandyk. Kakamyň diýeni etmesek ýalňyş ýatda galýadyk da aratynda. Baýla Summor şonu özüň çapdyň. Summor özüm çapdym. Summor özüm çapdym. Şonu gaty gowy netidi 3:22 sekund etdi 2800 metri. Şu ýagdaýda şu Aşgabatyň atçylyk toplumuna çapy boldy da şonu. Iňden sapar
O 1983-nji ýylda Serdar diýen atymyz boldy. Şonu ozdum, onu da Sina Bayranallyk. Onu da Tejen Trawnyň Agalan Kalgonyň neme diýen aty boldy. Kadam diýip. İkisi çekeleşikli geçti. Jiderli boldy. Heva o matbular ýaly mekanizmleşdiren göçme pelhana ýokdu da, neme gaýys pelhana. Şoň üçin özümi duran ýerimizden ugrýardyk. Şonu atlar 14-15 bolup gitgen ýardymy köpräk galy. Hazap edilmedi. Onuň inniki diýin şunu geçirdiler şo wara. Ýene de gadam bilen ýanyşyp geçdim, Serdar oldy. O insan habar 83-nji ýylda çapdym. O Serdar diýen atymyz bilenem 1984-nji ýylda Bekrowda çapşyk boldy. Şonu biziň inimiz Gurban Murat Garrybaýew çapdy. Serdary. Ýolum Serdaryň odan atlary Garlybaş kämilleň. Aktaş eklen Gülna haliyen o şol ýynnamatlardan oldu da şonu kakamy diýçiligi da ýolum şadan biz minip barardyk da bärik. Şonlary üstünlikler gazandy da kakamy. Ondan şu üstünlikler gazandy. Ýene de gamaklyp alwaýtar boldy. Olam ulu baýraklar boldy. Sina baýragy, Oks baýragy ýürütdi. Kızraklar için ulu bayrak da Karaali, Gözel şu bayrakların hemmesini aldı. O men 83-nji ýylda 1983-nji ýylda soň habar çapdym, soň onuň ýokary bilimli, men ýuridik bilimli hukukçy, soň içeri idarasynyň organ neme işe etdim. O 1900 Bayla ustada söýdüň böyle inç aratanna bir alp barjy bolup atgow tanağdan soň çağıryp bir şur ýazgyda tele aýlanmaza bir alp barjam bolýan bir salym bollum. Aty göreňiz tanaýan ekeniňiz, daşdan göreňiz. Şol döwürlerde biziň izade tesirlejimiz o Pirguli Garaýevdi. Pirguli Garaýewiň ýanynda da şahyrymyz Lewtan lakamly Gelli Bäşeýew diýip ýaşyl bardy. Ol goşgular okardy. Men tesirleýärdim. Ýene şol pursatlar şumadyn dogry bol. 97-nji ýylyň 5-nji oktyar güni Pelwan diýen Pelwan diýen atymyz. Ona Hakan Baýran hem oma dünýäden 91-nji ýylda gaýtdy. 97-nji ýylda nagamyz Gulmurat İnimiz Ýalmurat nabi ulagam ogly Serdar. Onam kakamyň teýçiligini etdik. Ýani 2 gün öňünden daramadyk, 3 gün öňünden daradyk. Sekundum Serdara tutduydum. O tribunada otur Serdar tutduydum. Bir kurup özüm daradym. Onam bunu daradym da ýokarda da bilämi arkadaşlarym bar da her sportda bolýar, at çapşykdy da ýokarda oturan ekenler. Tananýan atçynatymyz bar. Sadyk Berdim Gomez var, Türkmenistanyň prezidentiniň başçysy var, Kakamrat Agamradow var. Onu ýene de atçylar garankyda darýata daňdan hiç kime görkezmejek bolýanda şolar düzgün bola. Şonu ona katgowy bir aýlawy 2000 metri 2 minut 25 etdi diýdi sekund. Ýene men zapasy gelýän neme? Ýa-ýaşly gelýände. Şonu da agam diýdim, men diýdim agam diýdim. O mena üçlükde geldim ozart diýdiler gün. Ana o barda da feýçilik. Olam şoaq bilen neslinden bolýan. Ýok, ol wara Pakır Pelwan urmaýan ha. Pakır Pelwan ogry. O şonu alak boldy görýän Hakan bagy köp dat ögüretdi da bizin ogullary, agtyklary 1997-nji ýylda o şol 5-nji oktyarny uly Aşgabat derbi baýragy goýuldy. Şonu da men tesirleji boldum. O tesirleji boldum. Pirguli aga da o geldi bäşem ýyzymda Türk kiçirak awtobusyň içinde tesirleýär. Men onuň geldi näki Pirguli Garaýew neme diýdim. Atymyz gurat diýdim, özümen tamamyz bar diýdim. O Pirguli aga sen diýdim hemme gepleşikler men hemme alyp baraýyn, şo çapşygy özüň alyp bar diýdim. Olam bar diýdi, geler wagty gelen okda. Onuň menen bar Ünsüm şu atımda da pelwanı ya özüm daradım da tanayan atymy. Bilýän gurat çykdy, onu usta çapqarmyz, o feýzimiz Merdan Şerif çapdy. O feýçilikde motada hemmemiň feýse, nagamam bar, inimem bar, o dogan oglan inimem bar, hemmemiz agzy bir batyr bar otadyna. Ulagam ogly. Hemmemiz feýçilik bil agdymyz bir. Arasy ýüşüp agdy bir bol feýsläp. O feýsledik agdy bir bol. Şonda da bir şo pursatlar ýadyma düşýär. Otada şol çapşykdy adwelli gonça, aktaş aýaklar. Oň üstünde atgadan atçyna ustas çapgarmy Toýlumrat Babaýew otur. Saut ýanky, sadyň berdim gommedim. Saut ýan aty. Gämillen karaty gämisi, onuň her galalan kerweni Gümmez aktaş aýaklan. Güýçlatlar da
Onu da biz görýärmi şey agdyr bolup hemme merkezi çıkıwra da atlar çapşyga çıkıwra dem perola bir gelen oman gön efirde gidýärdi. Efirde gön gidýär. O menem monitorum onu seyretdi. Onu hem görülýän ýöne men bar min öz atymda. Onu da ümleyen, onu ümleyen. Gelen o var, yani ben alıp var yani. Atlar sağladık, atları plan, hem vardı 2400 metreden oraya da. Atlar kaydış pellikanıdan uğrayacak korktuğura, girdi bunlar mekanizmler kal. Ondan uğradılar, atım tavsırsın yani merdan şiirle tavsırdım. Bira dedim, bir mün küzün anına dedim, bir kamçı vurgun, bir kamçı. Ondan men kunçağın izinden barma deyip tavsırdım. Kunçağın izinden martan yinnem da müstünaki mustat çapı var. Bizim pervanından toylu murat çapın da yok. Yafetlerinden bilýär. Şonu dedim, 3 kamçı vurdu dedim, bolya dedi. Ondan benim tesirle otuyorum. Derbiň näýlik bayrak? Şu burtatda şonu maýdaryň. Derbi, graf derbi diýip Angliýada belli bir lord derbi diýip bir şahsiýet bolan. Atyk gaty gowy söýüpdir. Şol diýipdir dünýäden aýsam bar genç hazynamy dünýäde at çapylan meýdança bolsa men azyma bayrak goýun diýip. Şo iň naýbaşy 3 ýaşar bedewlen bayragy şol. Hemmedine görýändir dünýä atçylygynda. Hemmede der bayragyny uly bayrak diýip hatap edilýärdi. Şo bayrak göçme kubukdan beýik bolýar-da dünýä boýunça. Şol tesirler otyn 2004 ýylyna uradylar. 800 metr galanyna perwan bardy da. Öňde gonça bar. Gonça guruluny bulaya ora dedim buna. Onun 600'e bardyk ikinciliğe geldi perwan. Perwan gonça içinden gene perwan daşyndan. Perwan gelýär, ay menem turupdyrna kız. Näme atymda ýedar hatlaryň geçen men näme men bilmeýän ol. Onun gonça perwan, perwany gyryp şol Bağırlan perwan diýip berencimden perwany ýol üçinden kämillen kämisi häzir merkezi tribuna öňünde bağırlaryň perwany ýazyma geçer. Menem perwan nokulçalarını yitirezleşik. Kunça perwan. Bağırlı perwanı derviyeli bayrağı iyonu. adamlar, kadırdan adamlar, görsünüz yani 13. çapşıkta 3 yaşaratlar 2400 metrelik menzile yaşı oşullar, şonuna olar uli Aşgabat, Derin bayrağını alma ornuna büyüşleyin aşkılar. Görün bakın, fin edin. Bugün aylovda uli davarı şovkun olsa al asmanı götürlüyor. Yani fin edensiniz. Nehili
yitirätleşikler boldy. Haçan atlar iň soňky öwrümden edil 200 metr çemedi ýöňýanyna ýarşyň öňüni 11-nji bölgede ýarşa goşulan Aşwady trawynyň aktaş ayakta hanmyrleşeniň gunçady çek gaýtdy. Ýöne atlar iň soňky öwrümden öwrülip dogry ýola düşenlerine soň bolsa olaryň deňine Aşwady trawynyň bagyrday hanmyrleşeniň pelwan bilen doratan peýda boldy. Haçanna 100 metr çemedi aralyk galan taşlak mikrofonum var gün efirde taşlak gidilipdir da. O şey gidip o nemelerin bir 500 metre ılgak gidettir da kızgınmada barıp onu alıp gelýär. Onu geldim onun Pirgulaga men bilen görüşen o. Pirgulaga aýtdym adam görüşen o. Bende aýtmaly zatlar var. Kakam marada köp zatlar aýtjak. Muny şahirler o yazıcılar köp dinlediler. Men ýaňam aýtdym. Men kädu demek boldum. O ýa-da gerli bäşi filan Türkmenistanyň magtumly bayranyň eýesi. O şeýle bir lawly, o sesi ýakymly ýaşulym merhum, o gerli bäşi o gurrun berdim. Bu bolýan zatlary, kakam seýçiligini, kakam bilen bolan pulsatlary, aýtdym beýlek gidip taşrak minmen berden gerden bilýän, nädip bilýär. Şu zatlar aýtdym bir gün o gerli bäşi aýlagy bardyk, her dinç günü çapsyk bolýar. Ama dinç günü bizem dinç da. Barýat şonda diýdi, "Baýjan diýdi, goşgul öldüm" diýdi. Kakaňa hemmäňe de. O şo gurrunlardan netije çykaryp, ýöne kakam şahsiýet bolanna, arasy adam, halal gol, diňe at bilen 10-11 ýaşynda başlaýar, tä ömrüň soňky demine çenli. Atyň başyny tutturka, peleň aty, dor bedegini kakam bagyr bardan, şola barada aýtdym, goşgul tutdur. Şu goşgulyny okap beräýin, ýatdan bilýän. Başlyny. O. Aynen manana. Bir seysin wasmany ýazmaly bolsa, ýa-da düşýär ustad Aşyr Garrybay, ödü türkmen bolsa bedew diýen şol seyze ýapardy ýüpekden serpay. Ýadymda daglynyň maglaýyny sypap, adyňa dönen diýip durany, bedewlerde onuň tenine jany, bedewlerde gözüni açyp göreni. Hemişe diýerdi bilseňiz hergiz, şeýslik sunmaty sırdan doludur. Bedewleň diline düşünüp bilseň, gazakly kitap okan ýalydyr. Şol kitapdan many almakçy bolsaň, fark goýmaly däldir günnüzme giýje, arman, irmen, halal deriňi dökseň, aýlawlarda ökman çykýandyr biýje. Ýene de bilmeli akalatlarynyň ýuwruklygynyň syry bardyr 4 sany, çoğly güneş çeşmesi we howasy, iň esasy bolsa arasy gany. Ana şu 4 gudraty döreden Allah eçilip durup şu toprağa gyssanman, otuny suwuny wagtyna berip gezimini ýetirmeli. Gyssanman, maňa bu sünnete söýgü döreden bilmeýänni garagul gurt oglu diýerler, ýatan ýeri ýagty bolsun alaýym, şeýs bary uly hormat goýarlar. Köpüň ýadyndadyr aýgytly ädimde artyk bawalynyň uçurganaty, ak bilegiň ýüzün salyp barýany, aýna gyýdy alyp açan pursady. Ine şol taryha giýilen bedewi, çağa ýaly saklan, şeýsini ýetiren, beýik şeýs bilseň Aşyr Garrybay Türkmeniň adyny arşa götüren. Şeýle gurrun merde baýla atly ogly, ertir aýlaw diýilse şol giýje ýatman, daryga gitmeli bolanyny kakam diýdi, menile 5 metr ýetmän, ay bolýar-da diýip ram edip iziňe dolansaň bilerini ýokman, ony seniň özüň aýtmasaň da arkadagym aýdar hilaňa bakman. Menem şonu ýaşdym, oglanyk etdim. Barmaly mendile ýetmän gaýtdym. Gaýdyp gersem kakam aýtdy, atamy finap, başyny ýaýkap diýdi. Men saňa aýtdym, 50 ädim berden gaýdypsyň, bu ýagdaýy kakaň bilmede öýdüpsiň. Bar atyň minne 50 ädimi, gorguna göwer Hanagul diýdi, sygyryň guýugyna pyçak dögmegin tele giýjedipdiň Janagul diýdi. Tä ömrüň ötünçe ýadyňda sakla, şu gudratdan döwlet tapdyk akbetin, bedewler özüňden ilki bilýändir, üstüne mineniň bälin niýetin.
Kakamdan öwüttür netigat alıp aýlawlarda dalwedewler çapdym men. Giýje günni ihlasym gaýgyrman şu nereden ırskal döwlet tapdym men. Ağalarım Ağamırat, Kulmurat, bedew minip guwonurdy ilini, körpämiz Ýazmyrat, şükür Hudaýa dowam edýär atamynyň ýoluny. Dağlıdır arkada pelen akbilek ulu aýlawlary baglady. Şol pursatlar bagyt goşum uçdy diýip kakam bagir degensinden aglady. Maňlaýyny sypap kucaklap durka pelen atly bedewiniň boynuny kakam janyň gözü baky ýumurly görüň ahir bu peleniň oýnuny. İnsan kıyağını uğratmak için tutuş bağır ulus ilim yığınanını gözüm bilen gördüm dağlı canavar ördüm taşlap dağlardan inni. Yatan yeri yaktım olsun deyip gelen adamların hesabı yoktu. Dağlı olsa hovluymuzun taşını zarin kişkap gözlerinden yaş döktü. Bu ahvala hayran alan adamlar ya yaradan bu ne kudret deydiler. Kakam jany eginlerine götürüp kabristan tarih kadam oýdular. Bir seysin wasbyn ýazmaly bolsa, ýa-da düşýär dostum aşyk arway, özü türkmen bolsa bedew diýen şol beýik seyde ýapardy serpay. Buna hormatly watandaşlar, şol şahsiýete kakama ýazan bu bir şahsiýete bagşanap şygyra oda diýilýär. Gynanç bilen ýazylan, begenç bilen ýazylan şygyra şahsiýeti oda diýilýär. Şu odany ýazanna hormatly geldi bäşiýim. Şeýle aýtmaly atlar barny, şeýle bolan kakamyzdan köp zatlar öwrenip. Ýene de na hormatly watandaşlar şumat mihmançylyga gelipsiň da şeýle na men ýa aýtdym 1973-nji 1980-nji ýylyň aralyna Aşgabat döwlet aýlawyny atçapdyk. Şo taýda baş bayrak döwlet ýolbaşçylaryny hal verirlerdi da. Indi häzir garaşsyz bir tarap Türkmenistan döwletimizde näýeli üstünlikler. 2007-nji ýylda Gahrman arkadamyz şuma Türkmeniň milli lideri Gahrman arkadamyz ilkinji prezidentlik wezipesinde işe girenden hemme pudoklary bolşary atçylga da ünsür. Ona her welaýetlerimizde ýokary amatyklary bolan atçylyk toplumumyz bar. Halkara atçylyk toplumumyz bar. Şeýle uly mümkinçilikler bar. Şu pursatdan begenmeli goýulmaly şeýler mümkinçilik bar. Ona 2022-nji ýylyň 20-nji aprelinde Türkmenistan hormatly prezidenti Gahrman arkadagly serdarmynyň fermany bilen maňa Türkmenistanyň atgydan atçynasyň hormatly at berildi. Ona näme? Evet synadyň baýla. Sag bolun. Ona esten çeksen rahmet yagar rahmet ya. Bizim uçup diýen işimizde döwlet ýolbaşçymyz Türkmenistanyň Türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadamyz onuň peder ýoluny önemli dowam edýän Gahrman serdar hormatly prezidentimiz şeýle mümkinçilikler dörýär. Bizim näme şu pursatdan peýdalanyp geljekde de aşyk arwaýyň dowamatyny dowam etdirer. Onuň agtyklary, çowruklary, gyýyl agtyklary, gyýyl çowruklary, gyýyl ogullary, gyýyllary, bizim gyýyllarymyzam atbyny, agtyklarymyzam. Şolar ýaly pursatlarda şeýle begenýän, guwanýan, şeýle üstünlikler aýdatyn gelýär. Ýa-ki Türkmenistanyň gahrmany hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow, hormatly arkadagymyza olaryň janynyň sag bolmagyny, ömürleriň uzak bolmagyny, işlerinin ululu işlerinin tutumlu işlerinin ruh açıkları betlenmenin tüytüramıdan atçınatan başkalarının begen aydarın. Sağ olun şular ýaly gowgurrunlar berdiňiz, gowgoşçulary kap berdiňiz. Sizde näme işiňizde uly üstünlikler arzu edýär, hasam uly atlary, awraýlara ýetmeňizi uly minnetdarlyk bilen size arzu edýän. Awun. Indi söz nowbaty körpöňli Ustat Seyis Ýazmyrat Aşyrow söz nowbatyny geçirýär. O kampagayla hilap gelipsiňiz sağ bolun. Kampagayla seyisi maňa da nalamany uretdi. Şu atnalamak dedi yaman iyinçedir. İýliň atyny nalanda özüň kudenem upboýatjak nalagyny diýip tapşyrtdy. Seyisçiliň daşyndan nalçylyk bilen meşgullanýaňyz Seyis. Bu madenni şu häzirki wagtda näýlek atlaňyzy taýýarlaýaňyz, ogluňyz ýogşan Aşyrow hama çapyksy bar.
şu atqyndy bir şuň kuwunny garaşsylyk bayramy ýetip gelýär-de. Şoňa näýlatlaňa taýýarlaýan, näýil seýsýän şo barada gysgaça gaýtyp bereň. Yer uçtuğu vatımız oldu. Ataz yıllı ece say o kara gıyrattı. Bu ağzına bekti de alk kaçarttı. Onun şu alk kaçardı onun kakan pakıyla şu daranmalılar. Onun alk kaçar ya da onun bunu deriniz soğudup soğudadı falan. Yağdı der yağlayıp elkedik de onun kaçan ortamım eğertik oturan kanuşkan ağzına. Gün aydart da 200 metre alk kaçıptır, 500 metre. Onun diýdimde kaka ne etip bilýän ay bir derdi adam soğudum getirdim. Ay oğlum diye armağanını kuptur at diye de görünü bilir de atray seyisi pakir ve kakan pakir. Inni staýda söz lowatyny Asrar Waýfyň agtygy Serdar Aşyryfa geçirýär. Serdar öz döwründe ýadyňa düşýän Garly Baý ýene matňyz bolan Baýyrhan Sadan öz döwrüňizde ýene matňyz bardy bir gysgaça görüň beräň özüňiz. Watawalyň pilap belenler. Men ýadyma düşenlerine şu ağalam seýis. Awa. Ağalam seýisçilik edýär-de, onuň bizem gapdaly bilen nişýädik garaz. Şeýdi, şo wagtlar men ýadyma düşenler bir günne 95-nji ýylyň 30 aprelinde Sadanna. Ine bağırlaryň garaşy ýaly ende şo Peýgamberleşiň Seydi Ýazmurat Aşerowyň garaşy ýaly häzir ýaşyň öňüni Sadana çekip barýar. Ol beýlekatlardan arany epesli açyp barýar. Häzirim ýaşyň öňüni Sadana çekip barýar. Ýöne beýlekatlary bilen onuň ýygynyň gowmaga çalşýarlar ýöne aralyk 5-10 metr çemede aralyk açyk. Häzir mine ýaşyň öňüni gözüňi ýaly Sadana çekip barýar. Onuň üstüne oturan merdan şeýerli çapy var. Aýlagyň şowhuny alatmana göterilýär. Sadananyň aýag urşuna sine diýen köp sany tamaşaçylar ine buly dagara bilen ulu şowhun bilen onuň çapşygyna sine diýerler. Ine hormatly adamlar, atlar insanky öwrümden dogry ýola düşdiler. Ine Sadanyň ýoluň daş ýüzünden gele çapy öderdiň, iç ýüzünden bolsa birinji belgidäki Sakargül, 5-nji belgidäki Sadanyň ine garaşymy ýaly bella Sina Baýragally. Ýene gysraklaň Sina Baýragol gaş diýärdi. Onalyk sonagul 1000 metrden 1.9 sekund edip olupdy. Onuň soň ýa-da Garly Baý tolemy Baýyrhan ad belli güýçlü baýraklar alda. Ondan Türkmenistanyň baş baýragyny ana Abdullah awa. Türkmenler kalkıp devlet kanserinin tartmadı gelýär. Tartmanya Baýyrhan inede Rufabad etrawynyň Bagır obasynyň ýaşaýjysy Garbaý Aşyrowyň Baýyrhany öz bästeşlerinden epesli arana açyp soğut goýan ýeňil afta ulagyny häzir çapysygyň ýeňijesine Usta çapyklar Toýlumrat Babaýewiň eline açary gowşurlar. Ine atyň eýeleri onu uly höwet bilen alýarlar. Şeýle hem häzir ýene-de has gymmatly baýrak, mukaddes ruhnama da Toýlumrat Babaýewiň eline gowşurlar. Ine hormatly adamlar, öz tiýinleşiňi ýaly şuňky baş baýragyň eýeleriniň begenjiniň, gowanjynyň çägi ýok. Bizim özgedegimizde bu uly ýeňiş bilen
bu ulu bayrak bilen tüýtürekden atayelerini, çapık duvarları, teyitlerimizi gutlaýarys. Oy, bu maşin elmadama toylara minmek nesip etsin. Ona altına tırvadı. Aa. Başka da atlamız kene, ula şu adam devam ediyor otur. Yani tip bada karıştırdı. Bayla amın kapsında da atlar ve tayina otuna yazmır adamım. Ne kurçava amın kapsında. Şu döwürler teyisten tuvalama na batır va. Aa. Adat va. Enleňiz bolýar. O inlemiz de öldümiz o. Ay kara şey başlar vay atam pahirin yolunu devam et. Bursa şeydir. O Serdar ağa sağ olun. Näme Asrar Waýflaň ağzy bir masala olajagynda näme ýene ki günlerde didarlaşmak atçylykda atçyly bolsaň birek birege ýüzüň düşýär-de. Bir gün oň ýanyna baran, bir gün muň bilen söhbetdeşlik şeýdip galan nemelemedem nesip edenden gepleşiklemedem ýygy gider şunýaly galyp gitsek. O ne tip oldu. Ninde galanam toýda görşeliň näme? Sizem alpar yani işinize sizin kazanın. O benim şu fırsattan peydanlanım. O size ikinci sapar, o yeni bir sapar. Yine de gelecekte de gelmekler arzu ediyen. Şu biz atçınatlara şeyle ulumün küçükler öğret veren Türkmenistan'ın milli, Türkmen halkının milliliğiyle de kahraman arkadağımıza. Onun pederi yolunu devam ettiren hormatlı prezidentlerimiz kahraman Serdar Berdimuhammed ve Ulu Taňry arkadaşlar diýen atçynatlaryň adynyň olaryň janynyň sağlygynyň ömürleriniň uzak bolmagyny alyp barýan umumy adamlar diýişiniň urawşyklardan beslenmän tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun baylağa. Inni şu ýerde gepleşiňmeden innik sanlaryna görüşýänçe hoşsag bolun. Ne bileşler ýa mümkinçilikler döredin hormatly prezidentimize gahryman arkadagymyza, arkadaly gahryman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Sağ olun. Tamam.